Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň websaýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenistan 146 san hünär uğru boýunça daşary ýurt ýozlaryndan alynan diplomlar akrar edilmez diýen atlan çap edilen habar çekýär. Türkmen howa ýollary el sepirüç gaçakçylygynyň arasynda deportasiýa edilen migrantlary getirýär. Daşary ýurt diplomlary barada türkmen metody ahyr soňy dil açýar. Bilim ministrligi täze düzgünni düşündirýär. Täjikistanda okuyan türkmen studentler Türkmenistana gitmekden howa tyrlanýarlar diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Şeýle de bu hepde daşary ýurt diplomlary kim näme pikirde diýen atlan çap edilen pikir soramalarına köp gazaklanma bildirildi. Bu hepde iň köp düňlenen gepleşikleriň başynda hem ýene Türkmenistanyň 146 san hünär uğru boýunça daşary ýurt ýozlaryndan alynan diplomlaryň akrar edilmejekdi baradaky gepleşik gelýär. Murgap derýasynyň töweregine ýagýan güýçli ýagyşlar marasil gelmek howpuny abandyrýar. Türkmenistan sanly ulgamlary ösdürmekde Black Spark IT kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk eder. Täjikistanda okuyan türkmen studentler Türkmenistana gitmekden howa tyrlanýarlar. Türkmen howa ýollary el sepirüç gaçakçylygynyň arasynda deportasiýa edilen migrantlary getirýär diýen atlan çap edilen gepleşikler hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başynda türkmen görnüşleri 16-njy hepde atly fotosergimiz gelýär. Kabulda partlama atyşyk boldy. Hüjümçüler ara gatnaşyk ministrligini nyşana aldy. Polisiýa Pankisdaky hidroelektrostansiýanyň guruluşyna garşy çykan ýaşaýjylar bilen çaknaşdy. Berdimuhammedow täze keşipde peýda boldy. Gulag grafik romany Russiýanyň geçmişiniň garanky tarapyny açyp görkezýär diýen atlan çap edilen wideolarymyz hem bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň bolýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi aýtmagy, öz sorawlaryňyzy bermäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň jemini Türkmenistanyň suw desgalarynyň ýagdaýy barada söhbetlen dowam etdirýär. Azatlyk radiosu mundan öň hem suw desgalary. Şol sanyny Garawum derýasynyň we beýlek suw howdanlarynyň we kanarlarynyň wagtyny araslanmazlygy, zeýkeşleriň gadylmazlygy we beýlekler bardy. Esasan suw ýetmezçiligi ýa-da suwuň beýsarpylanmagy, ýerleriň şorlatylmagy bilen baglykda söhbetdeşlik gurnan bolsa bu gezek bu mesele başga tarapdan suw howpy nukdaýy nazaryndan seretmek makululyk. Habarlardan ma'lum bolýaly şu ýazda goňşy Iranyň Owganistana suw joşmalar uly daýaçylygy şol adam helakçylyklarına hem alıp geldi. Azatlyk radiosu we Türkmenistanyň nasarda çap edilen garaşsyz neşirler Türkmenistana ýagan ýagyşlar, sil gelen ýerleri, suw joşmalarynyň döreden kynçylyklary barada mümkin bolýandan öz çeşmelerine salgylanyp habar berdiler. Emma resmi türkmen mediýasy howa ýagdaýy tebigi hadise bilen bagly kynçylyklar, şol sanyny häkimetleriň wagtyny görmedik çäreleri, innik edilmeli işler barada adatça bolýaly dymyk usulyny saýlap aldylar. Bu ýagdaý suw werasynyň öňünde galyp biljek adamlaryň ilatly nokatlaryň, marlarlaryň howp patardan habarly bolup öz aladalaryny etmeklerini hem kynlaşdyrýar diýip ýerli synçylar aýdýarlar. Türkmenistanyň soňky hepdelerde ýagyn ýararly dören kynçylyklary barada sosial ulgamlarda soňky çykan maglumatlarda Maru welaýatynyň Orta Hinduş we Aşaky Hinduş suw howdanlarynyň suwdan olup daşmak ähtimallygynyň dörenligi duýdurulýar. Aýdylmagyna görä, bu iki suw howdany Mar şäheriniň derejesinden esli belentlikde ýerleşýär. Emma iň uly howp patar hasyl suw howdany bolan Sarıýazdan awanýar. Bu suw howdanynyň suwunyň möçberi 260 million kub metre barabar bolup, ol häzir dolup taşmagyň öň ýanyna dur diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri 22 aprelde habar berdi. Emma resmi Moskwa bu habary ne tasdiklady ne de ret etdi. Owa we suw hojalygy ministrliginiň ýerli bölümlerine degişli tehnikalaryň hem uly böleginiň çekilenligine garamazdan Maru welaýatynda ýerleşýän we berkitme işler bilen meşgullanýan harby birikmeler bu işiň höttesinden gelip bilmeýär.
Olara kömek üçin Ahal vilayetinde harby bölümlerden hem esker uğradyldy. Suw howdanlarynyň golaynyny çadyrlary dekip, harby gullukçylar üçin wagtlaýyn lagerler döredildi. Eskerler el bilen haltalar gumdan nolurýarlar we soňalar dikoçorda suw howdanlarynyň kenarlaryna eltýärler diýip Düýbenede ýerleşýän neşir habar berýär. Yerli çeşmelere salgylanyp berilen maglumata görä Tagtabalar etrawynyň Saryýady we Amanbaby owularynyň ýaşaýjylaryna wagtlaýyn beýikgerlere, bayır depeleriň üstüne göçmek maslahat berildi. Maşgallaryň köpüsi bayır depeleriň üstüne türkmen öýün çadyr ýa wagtlaýyn çatma dikenli. Suw bendi böwsen ýagdaýyna ýol eten Murgaw etraplaryna, Mar şäherine suw astyna galmak howpa bar diýip Türkmenistanyň kronikasy ýazdy. Emma mundan öňhem belleşime diýali resmi Moskwa bu habarlary ne tasdiklady ne de ret etdi. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň suw howpy baradaky söhbeti olarky suw guruluşçysy häzir Wenede ýaşaýan türkmen aktivisti Nur Muhammed Hananow bilen dowam etdirýär. Nur Muhammed aga Türkmenistanyň gowşan habarlara görä soňky ýagan ýagaşlar esasynda Türkmenistanyň dürli kunjoklaryna suw howpy döredi. Şoňdan birlikde şu Saryýa suw howdanynyň dolup taşmak ähtimallygy, beýlek suw howdanlarynyň dolup taşmak ähtimallygy, hatda Mar şäherine suw astyna garmak howpynyň awanýanlygy hakynda maglumatlar çykyp bu barada Türkmenistanyň kronikasy neşir hem makala çap etdi. Siz öňkü suw guruluşy hökmünde şu meseleler bilen gyzyklanan adam hökmünde şu ýagdaýa bir baka berseňiz, dogrudanam şeýle howplar bolup bilermi Türkmenistanda? Hakykatdan hem şeýle howplar bolup biler. Esasam şu mahallar. Näme üçin diýseňiz, öň Soýuz maka suw guruluşyny Soýuz tarapdan hem de Türkmenistanyň özünün büdjetden ulur maliýe karışdırları verilýärdi, ýa-ni ýörükde suw guruluşy üçin. Şoň üçin şu howply ýagdaýlar Murgapda, Amuderyada, Tezen derýasynda da o bolýan zatlardy. Hemişe de bolýan zatlardy. Ýöne şu howdanlar gurulup, olaň alwylýan suw miqdary, şu gelýän ýylyň güýçüni näçerek suw geljegini gödeňde tutulup gurulýardy. Onuň diňe birem del, meselem Garawum kanalyny alyp görsek, ýa-ni Howsan howdany, onuň köpetde howdany, ulu howdanlar. Iň esasym ýa-ni kanalyň başynda Zeyt howdany. Olar birinciden ýa-ni şolar ýaly ul suw gelenne şöýrek göýbermek üçin. İkinciden hemişe suw bolup duranokda eýleki gatda urlarynzy şu howdanyň suwuny ulanmak üçin. Şoň üçin ýa-ni Saryýady howdanyň esasy şolar ýaly dilden gorumak diýen ýaly. Aňardan ul suw gelenne ol bilýän sil suwy, bulamak suwy. Ol howdana gelip onuň durýada. Duranyny siňýär. Kem-kemden howdan miqdary azalýar. Ýagny şu suw howdanlaryny gyrmança basýar, ýagny tilin getiren läwikler, palçyklar basýardy, öň suw ýerleşdirjilik ukyby peselýär, şeýlemi? O suw ýerleşdirjilik ukyby peselýär. Şoň üçin öňler şo ýerde zemsnädatlar işläp, hemişe şonu arasalap, öňki birinji ýagdaýyna getirip durýardylar. Häzir eýem 30 ýyllyň ýaly Soýutynyň garganynyň soň ol işler oturdy. Howdanlar gömülli. Onuň o geljek suw nirde ýerleşsin. Onuň şoň üçin şu howplar dörýärdi. O bolajak zat. Onda sizin pikiriňizçe şu soňky ýyllarda, soňky 10 ýyllyklarda öňden gelýän şu suw howpynyň öňüni almak üçin ýazdaky sil suwlaryny geljekde ekrançylyk üçin ulanmak üçin gurulan desgalara göýberilmeli, serişdeleriň göýberilmeligi, öňkü işleriň dowam etdirilmeligi şuňky howply ýagdaý döredipdir da, şeýlemi? Gaty dogry, gaty dogry. Şol serişdeler göýberilmediği üçin, şol işler ýerine ýetirilmediği üçin şuňky ýagdaý dörýär. Türkmen häkimetleri ýa-da Türkmen hökümeti bu ýagdaý hakynda hiç bir maglumat hem bermeýär. Siz bir terişde göýberilmeliginiň aňyrsynda, maglumat berilmeliginiň aňyrsynda näme görýärsiňiz? Ya Türkmen hökümetiniň başyndaky ýolbaşçylar bu howpa düşünmeýärmi? Bilemok, düşünmeýärdiňe ýalňyş bolmagy mümkin. Ol hemişeki taryhy zat, ol hemme kişi bilämeli. Onda da ýolbaşy adamlary we Türkmenistanyň umumy ýagdaýyny analiz etmeliler. Ýöne onu etmeýän bolsalar onu ýöne Türkmenistany dargatmak bilen bar. Ola bir ikinciden hem ýa-ni men aýtjak bolýan dadym Türkmenistanyň
ol işe göwerilecek arrestalary onu döretmeli. Doğrudan amına öňkü çykyşlarymyzda kän aýtýardyk. Türkmenistan edilen guruşyklarken ýöne olan hemmesi ýöne bir boş guruşyk, bir peýda bermeýän guruşyk. Şo her işlerini bir gerek yerine vermeliler, göýbermeliler. Örçemgelen obyektleri gurup ýöne bir ambisiozny obyektler diýjek bolýarna. Indi Nur Muhammed ağa häzir kunna şo suw howdanlarynyň erňeklerini eskerleriň el güýji bilen haltalary gumdan oluryp soňra şo haltalaryň dikutor bilen şo erňekleri berkitmäge eltilýänligi habar berilýär. Şo yurt içinden gelip boğuşan havarlara göre. Şoňlan birlikde de şu eskerleriň edýän tagarlalarynyň bulurda edilen tagarlalaryň yeterlik däerligi aýdylýar. Indi siziň pikiriňizçe şuň ýaly ýagdaý emele geldi. Dogrudan hem 10 ýyllyklaryň dowamyny emele geldi. Suw howdanlarynyň şo suw yerleşdirjilik ukuyup etelli. Indi näme edip bolar şu gysagly ýagdaýda şo şäherleri ilatly ýerler suw basmazlygy üçin? Häzir aýdylmagyna görä käbir petrak ýerlerde yerleşýän oglaryň adamlaryny beýgirek ýerlere gaçmak, göçmek, şo ýerlerde öý tutup, çatyr tutup oturmak maslahat berilipdir diýip resmi bolmadyk maglumatlarda aýdylýar. Emma resmi halka bir duýdurşan berilen hökümet tugatda da çykanok. Siziň pikiriňizçe şu ýagdaýda birden adam helakçylygy bolmalygy üçin, başga helakçylyklar bolmalygy üçin häkimetler näme etmeli, halk näme etmeli? Siz näme suw guruluşçy injener hökmünde bu barada näme pikir edýäňiz? Ol haltalap çägäni haltadan doğrup ol dambany galdyrmak ol hiç peýda bermez. Nämesin niýetiňiz? O dambany yarım metr ya 1 metr değil, 10 metrlap kaldırmak gerek. O bilýäňiz nähili iş. Şoň üçin edil şu halka ýagdaýda. Dine şu hoplu oğulary göçürmekden başga çare ýok. Ýöne gelejegi pikir etjek bolsalar, onu şu ýanky howdanlary arasalamak bilen şol iş bilen meşgul bolmaly. Nur Muhammed ağa, şo Mar şäherine howp awanýanlygy aýdylýar. Mar şäherine de müňlerçe adam ýaşaýar. Şo Mar şäheriniň ilatyny göçürmek mümkin eger şeýle howp awanyny. Ýa-da bolmasa bu mesele boýunça ilat näme etmeli? Häkimetler eger hiç sada aýtmasa, ilat näme etmeli? Birden gapyrlykda galmady ýaly adamlar näme edip bilerler? Ilat näme? Ilata elki bilen herkesi ýol bilen duýdurmak gerek. Ýagdaýyň howpluzygyny. Esasam ýanky duýdurup biljek siziň radioňyz. Şol bir esti eýleki goňşularyna çenni ýaýradar aýdar. Iň bolmanyna şolar ýaly howp ýagdaý döräýänne esasy gerekli zatlaryny taýinlap goýsalar, şonu näbir çäre bolabilir. Ýöne eddil mariny suwalar diýip pikir edilemok, nämesin niýetiňiz ýanky ýörüte gurulan nimeler var. Suw desalary olar açylyp şo suwlar göni aňry kuma tarap goýberilse, Mariýa beýdip bir o diýen gaty howplu bolmaz mukadiýen. Eddil bolaýanna da bir bölegi bolabilir. O da şo suwalajak ýerlerini öňünden bilinýän zatlar. Şol esasam şo ýerdäki ýaşaýan adamlar duýdurmak gerek. Şoň üçin şol diňe halkyň öz alajatyny edämese, hökümet tarapdan görýän bolyn hiç bir halkyň alajatyny etjek köý pikirleri ýok. Onu siziň pikiriňizçe birinciden odalan gurulan deskalara seredilmeli hemem adamlar şo öz aladalaryny özler etmeli. İkinci tarapdan bolsa Mar şäherine ullokan bir howp awany nok diýip pikir edýäňiz şeýlemi? Owa şeýle, gaty dogry. Hormatly dinleýijiler, odalky suw guruluşçysy Nur Muhammed Hanaw bilen Türkmenistany dören suw howpy bilen baglykda söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu ýagdaýlar barda sizde nähili maglumatlar bar. Sizde nähili pikir garaýşlar bar. Bize bu arada ýazmaňyzy, telefon etmeňizi haýyş edýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini owgan nepterme bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Kabulla kabarçymyz Şaýmerdan uly Murady. Şaýmerdan uly Türkmenistan bilen Owganistanyň arasyndaky transport ulag gatnaşyklary, ýol mümkinçilikleri barada gurrun etsek sebäbi Türkmenistan soňky ýyllarda şu ulag ara gatnaşyk meselesine aýratyn üns berýär. Şoňlan birlikde de şu gadymy ýüpek ýoluny dikeltmek bilen baglykda bu işleriň Owganistanyň parahatçylygyň putalynmagyna da ullokan täsir ýetirjekdigini aýdýar. Eýsem şol urda Owganistanyň nähili gymyllar, hereketler we Owganistanlylar nähili garaýar Türkmenistanyň bu inisiatiwalaryna. Afganistan öň şol transport meselesinde diňe Pakistana bagly bolup durýardy. Şo Pakistan arkaly deňize çykyp bilýär. Şo Pakistan arkaly deňize çykmakdan tutulmak üçin
Awganistanyň halky şu ýol Türkmenistan bilen transport ýolunyň açylmagy sebäpli gaty begendiler. Awganistan üçin has amatly bolup dur. Öň Pakistanyň girewindäti, indi Pakistanyň girewinden çykyp şol Türkmenistan arkaly Azerbaýjan, Gürcistan, soň Türkiýe, soň Ýewropa ýurtuna çykmak üçin şo Lazaret ýani lajwert ýoly has Awganistan üçin köp amatly ýol boldy. Şol ýoluň amatly bolanlygy üçin hem Awganistanyň halky köp begen ýerlerinde şu Türkmenistan arkaly daşary ýurtlary öz harytlarymyzy önümlemeli çykaryp bilersem, daşary ýurtlardan önümler Türkmenistan arkaly gelip biler. Şu Pakistandan gutular diýip şu begen ýa hem Awganistanda parahatçylyk boýunça da şu Türkmenistan bilen transport gatnaşyklary köp ähmiýeti uly diýip düşünýär Awganistanlylar. Inni Saýmerdan uly bir ýol gatnaşyklary, umman transport, ulaw gatnaşyklary serhetleriň bir tarapdan açylmagyny aňladýar. Serhetleriň şo halkara kanunlar esasynda gatnaşyga mümkinçilik döretmegini aňladýar. Türkmenistan bolsa hukuk goraýjy guramalar tarapyndan ýapyk ýurt tökmenine tanqid edilýär. Şoň bilen birlikde Türkmenistan syýahatçylyga da ulokan çäklendirmeler girdiýär ýa-da wizelary berenok, wizelary çap edenok diýip syýahatçylyk guramalarynyň wekilleri ýylyň-ýylyna aýdyp durýarlar. Bu ýagdaý Türkmenistanyň resmi medeniýet tarapyndan hem tasdik bolýar, golaýda Türkmenistanyň prezidenti syýahatçylyk ugrundan resme käýinç berdi. Umman bu käýinçler bu hili deýrençli gurrunlar Türkmen hökümetine ýylyň-ýylyna gaýtaranyp gelýär. Şoň bilen birlikde de Türkmenistanyň ullokan mümkinçilikleriniň bardygy aýdylýar. Syýahatçylyk meselesinde sebäbi Türkmenistanyň daşynda 100 miňlerçe etniki türkmen ýaşaýar. Olaň ata watanlaryna baryp gaýdasy gelýär, gatnaşyk gurasy gelýär. Bir yerde olsa şu yapıklık saklanyp galýar diýen pikirler eşdilýär. Indi şu meselede nähil gymyly bar? Bu meselede ýol açylmagy bilen gymyly bolup biljekmi? Indi ýol açylmagy bilen gymyly bolup biler diýen umyt bar, emma şu kynçylyk bar. Türkmenistan wize meselesine gatnaşýar, wize beren ýok. Soňsam Awganistan halkyna wize beren ýok. Türkmenlere wize hiç beren ýokdy. Türkmenlerden bir näçe adamlar Türkmenistan bilen gatnaşyk bolan adamlar wize alyp Türkmenistana baryp bilemasa başga adamlar Türkmenistana baryp bilen ýok. Bolmasa söwdegerler, şu iş adamlary Türkmenistanda baryp tane telekeçilik bilen meşgullanýan adamlar Türkmenistanyň önümlerini bärak tirmek bäriň önümlerini sana eltmek üçin şu umytlar bar. Wize beren ýok Türkmenistanyň şu wize meselesi kyn. Şu wize meselesi çözülmese bu ýoluň ösüşine kan umyt ýok. Özbegistan Awgan halkyna wize berýär. Misal üçin bir 6 aýyň dowamında bir 40 miňden gurrak Awganistanly şol Özbegistana sapar edipdir da. Ol Özbegistana sapar etse, o taýda bir azymyň $1000 ýa $5 o taýda harçlap sarf edip gaýtýar. Her bir syýahatçy diýäňizde, şeýlemi? Her bir syýahatçy o. Soňça Özbegistanyň pydasyna bolýar da. O taýda iýitje hem syýahat etýär. Şonuň üçin Özbegistan gapylaryny açdy, wize berýär, ýeňillik bilen wize berip durdy. Türkmenistan hem şeýle etse, ol Türkmenistanyň öz peýdasy boljak. Türkmenistan hem şeýle edermi diýen umytlary bar. Eger adamlar şu Türkmenistanyň konsulluklaryna beýle ýüz tutup gördülermi? Şu meselede aýdýan zatlar bar. Näme päsgelçilik gaby ýerde Türkmenistan näme üçin wize bermekden ýüze gurýar ýa-da näme üçin wize bermek meselesini ýeňilleşdirenok, çözenok? Yo wize diýdim Türkmenistana bolan ýok. Türkmenistan ilçihanasyna, konsulxanalaryna ýüz tutup görseňem sen wize diýsen wize bolan ýok diýär. Wize bolanok biz wize bermeýäs. O taýdan çakylyk getirjeksiň diýe çakylyk getirmegen bir aňsada iştel çakylyk getirseňem ol wize berilen ýok da o çakylyga. Indi o çakylyk nähil getirilmeli? Ýa-ni şu aňyrdan biri sizi çağırmaly şeýlemi? O aňyrdan biri çağırsa olam şol çakylygy çağıryan adam derňelmeli. Misal üçin çağıryan adam näme üçin çağırýar bu adamy? Kim bi? Hatda gowum garyndaşlaryň çağırsa adam şoňa wize berip duran ýok da ança oňusyna takyk etmez. Indi Saýmerdan ul siziň hasaplamalarynıza görä ýa-da Awganistanly türkmenleriň hasaplamalarına görä eger şu wize mümkinçiligi açylsa ýa ýeňilleşdirilse her ýyly Awganistanyň Türkmenistana näçerek türkmen syýahat eder öýdýäňiz, näçerek türkmenle şeýle isle bolup biler öýdýäňiz. Şu barada pikiriňizi aýtsaňyz. Awganistanyň ýylda müňlerçe türkmen köp Türkmenler ol Türkmenistana syýahat ederler. Türkmenistanyň prezidenti Lebap vilayetinde açylan ananyň açylşynda eden çykyşynda şu öz saglygyny bejertmek üçin Awgan halky üçin mümkinçilik göretjek diýen aýdypdy, emma ol amala aşmady. Şu Awgan halky
Türkmenistanda Awgan türkmenleri Türkmenistanda öz saglyklaryny bejertmek üçin hem Türkmenistana barjaklar da wize berilse. Türkmenistan bilen gatnaşmak üçin hem o taýda gowum garandaşlar bar. Çünki Awgan türkmenleriniň belli bölegi Türkmenistanyň bäri Awganistana geçende o taýda gowum garandaşlary galan. Şol gowum garandaşlaryny görmek üçin hem ata watany görmek üçin her türkmeniň ol arzusy Türkmenistana barmak, Türkmenistanda seyahat etmek, Türkmenistany gezmek, Türkmenistany görmek, ata watanyny görmek. Şonuň üçin türkmenleriň hemmesi arzuwy Türkmenistana barmakda, Türkmenistana bar seyahat etmekde, Türkmenistana barıp gelmekde. Mening pikirimçe belki ol ýylda müňlerçe, milyonlarça bolar diýip aýdyp bolar. Indi Samerdan bu Türkmen hökümeti şo Owganly türkmenleriň Türkmenistana baryp şo ýerde galmak, ýaşamak islemeginden alady diýen bolmasyn. Şeýle bir alady bolup bilermi Türkmen tarapyndan? Owganly türkmenler üçin, Eýranly türkmenler üçin wiza meselesini çözmeligiň aňyrtynda şu alada ýatyp bilermi? Ýöňde Awgan türkmenler otaýa baryp Türkmenistanda galjak bir umyty ýok. Türkmenistanda ýaşap ýörenler hem bar, olara şo wiza berýär-de. Ýöne Türkmenistanyň bärden seyahatçylyk üçin barsa onuň bir wagty müddeti bolýar-da wizasynyň. Şu wizasy dolandan soňra ol bäri watana dolanar. Ota Türkmenistanda galmak niýeti bolmaýar Awgan türkmenleriniň. Bärde ýer ýurdy bar, üýjaýy bar. Şonuň üçin hem onuň Türkmenistanda galmak üçin bir ýa Türkmenistanda galar diýen gorkusy bolmasyn Türkmenistan. Hormatly dinleyijiler, kawulla kawarçymyz Şaýmerdan Ulmurady bilen söhbetleşigimizi dinlediniz. Şonuň bilen hepdeniň jemini geçirip gotarýar. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.